Esselamu aleyküm mehman vatandaşlar. Bidayadır Tağtavadır etrafında yerleşen Yeki Qowuk tarihi arkeolog qowuklar toplumunu yanımızda da Qadimi Mer Döwlet Medeni Qorakanatynyň gödäwçisi Ýaz Muhammed Janekov var. Ýaz Muhammed ağa eger mümkin bolsa şu fiýahatymyzyň dowamyny tomaşaçylarymyza Yeki Qowugyň tarihi hakynda gurrun berseňiz. Başlasın. Ene Tağtavadır etrafyndaky Yeki Qowuk ýadygärligi. Yeki Qowuk ýadygärligi Garabil belentliginde peski ekrançylyk ýerlerden 150 metr beýiklikde ýerleşýär şu duran ýerimiz. Qowuk 1988-nji ýyly şelli döwlet tarapyndan goraga alınmandyr. Eýesiz goragsız boş durupdyr. Ana şu boş duran döwründe de bu gowagy görmäne gelen adamlar ellerine duş gelen zatlary ýakyp ýatyldyk görmek maksady bilen şular ýazyp garalypdyrlar, çyzyşdyrypdyrlar, at ýazypdyrlar. Qowuk 1991-nji ýyldan bäri goralyp saklanýar. Qowagyň ine häzirki wagtda şundan şeýlesi bir gapyň renklenen ýerleri kapısını berkitmek üçün 1991-nji ýyldan soň Qadimi Mer Gorakhananyň hasabyna alınıp kapısını berkitmek üçün gurulan ýeri. Şundan bärisinde şu Qowagyň häzirki wagtda açylan ýeri 33 metr zalynyň uzunlygy bar. 20 metr iki sağ tarapyna, çep tarapyna birinji, ikinji gatlaryna girilgesi bar. Jemi bolsa şu Qowagyň içinde 45 tane ully kiçil otoglar bar. Muň içinde olardan daşaran Qowagyň içinde 10 metr quyu görnüşindäki çukurlar bar. O çukurlarym quyu bolup suw üçin niýetlenen dälle, o çukurlarda her hojalyk däň önümlerini, azyklaryny, buğdaýlaryny saklan ambarlar bulundurlar diýip saklaýarlar. Çaklanmagyň sebebi bolsa, şu Qowagyň içinden häzir köwne çellem şu Qowagy özüne degişli taryhy maglumat tapylanok, muny kim gazypdyr, haçan gazylypdyr, näme maksat bilen gazylypdyr, onu şu köwne çellem hiç kim bilenok entek. Muny Türkmen alimleri şu Qowuk şundan 2,5 miň ýyl ön gurulyp ýer astyndaky ýaşalan oba bolundur, şäher bolundur diýip çaklaýar. Şu bir obanyň şäheriň köçesi, ine şu görýänlerimiz bolsa her hojalygyň ýaşan otoglar bolundurlar diýip çaklaýarlar. Ine şu ýerenmez bir azlyk başgalarynyň gurup ýaşan otogymynda bir otog ýerleşýär. Otogyň ine şu ýerinde bir sypaýalyk bir zat edilipdir. Bu sypaýalyk edilen zat, şoň hiç yer barada şu zat bolupdyr diýip anyk maglumat ýok. Şuny özümiz saklaýas. Şu näme de bolsa şoň şeýle bir oý edilipdir. Bu bolsa häzirki wagtda da bir duz tagan saçak bir yerden ýokarrakda goýýas. Şoňa näme de bolsa bir duz tagan saçak goýulmak üçin edilen bolmaklygy mümkin şunyň. Sebäbine şunyň ana şol aňarsynda goýulan zat eliňe ýetmese duz tagan saçak goýulan ýerik bir aýaňa basyp minip almadlyk üçin ine şoňa göwren goýaga da hemmeýini eliňe ýetmek üçin edilen ýar bolup durşy. Dogry. Qowagyň ine otoglaryň hemmesini gapdandyny şular ýazjak bir kiçijik otoglar edilipdir. Ine bular kiçijik otoglar bolsa bular öz döwründe artyk goşlary goýmak üçin edilen bolmaklygy mümkin. Ine şol ikinji gatda 4 sany otog bar. Ine şu 4 sany otogyň hiç ende guruluşyk material ulanmazdan. Ine şu ýerde ikinji gatynda 4 sany öz topragyndan 4 sany otog edilipdir. Şol basgan şaňgyrasyndaky ýalpyldak duran ýerleri bolsa, şu Qowagyň ikinji gatlaryna çykylýan ýerleriniň basgan şaklarynyň gyralary öz döwründe syrçal bolup duran şu ýalpyldak duranlar syrça şolar. Dogry. Hiç guruluşyk serişde ulanmadan hiç guruluşyk serişde urulmadyk. Ýekiji dışında guruluşyk material ýok. Diňe ýeriniň öz topragyndan gazylypdyr. Toprag bolsa munyň melet, toýun, şyky. Muň içiniň howasy ýylyň hemme döwri. Daşarda näil howa bolsa bolup bersin, gyş tomuz tapagy ýok. Ortaça 18-20 gradusda durýar. Daşaryň howasy bilen şoň içiniň täsiri hiç wagt ütgän ýok. Ýadamyny guran ýaşan adamlar şu Qowaga näme de bolsa bir Allah'ın esasında bir alamatlar goýulypmy? Ýa-da bir Allah'ın gudraty bilen amallar edilipmi? Qowaga şuň köwne çellem hiç ýyly mörmejek ýer bilen ýok. Hatda şoň siňek garynjada şeýler asda durýar. Gapyň agynda soň gurulan ýerlerinde bolsa bolýar. Ine Qowagyň beýlelerine geçsek, şu ýerde ulu maşgalanyň ýaşan otogy bolmagy mümkin. Şu ýerde 6-7 otogda gurulypdyr. Şoň ýokarlaryna çykylýan ýerler hem bar. Ene şu ýokarlaryna çykylýan ýerleri şolaryň öz döwründe näme de bolsa minilýän merduwarlar ýa şoňa meňdes zatlarynyň bolmaklygy mümkin. Bu oň içinden koparyp alyp bolar ýa-da bizim döwrümizde gelip ýetmeýändir. Diňe şoň diwarlar bizim döwrümizde gelip ýetipdir.
Neşeli 3 tane otağı şeyle baskançağı yok odan etip kurulupdur. Neşundadır ullu kamır otağı var. Bir yere motor olup gidiyor. Ha, o şey bir otağı. Ana bu gorjulun koyulan yer bolsa, ne häzir kuwatda da hojulukda bir maşgala sanymyz artsa, yeni kaptallarında bir zaýsalýasa, şoňa şu maşgalanyň sanynyň artdygy ýene de beýlelenir, otogyň gazylyp başlanan uğru bolmaly. Sebäbi ne şunuň ne sular aralygy, ne şu diwaryň kalynlygy bilen deň kalynlyk edilipdir de aňyrlygyna da giňeldilip başlanıp durýar. Bu başlanan soň mümkin bir daşarlarda da ýaşamana okuýuplar bolup, bizatlara bir mätäçlik bolman, goýulan bolmaklygy mümkin. Ana o yerde şol ýanky Ammar höküminde gazylan çukurlaryň biri, o çukurun agzy kiçirägen bolsa düýbi küýde görüşinde giňişedik gazylan çuňlugy bolsa olaryň 4 metrden 11 metr aralygynda çuňluklary bar. Ana şu çukurlarda her hojuluk arlyklaryny, bodoýlaryny saklan ammarlar bulundurdy saklaýarlar şunu. Ene şu yerde şular ýaljak bir zat goýulypdyr. Şoň hiç bir ýöneşeýle başlany goýulan zat däl. Şu gowaň içinde haýsy dine uýup ýaşan halkyň ýaşanlygy belli däl. Haýsy dine uýup ýaşan halk ýaşada da her bir halkyň owalarynyň, şäherleriniň bir merkezirek ýerinde bir mesjitleri, buthanalary, ibadathanalary bolşýaly. Şunda da näme de bolsa özleriniň bir uýan keşplerini goýup secdeden çokunan ýerler bolmaklygy mümkin. Sebäbine şoň şeýersinde de şeýle bir zat kertejek edilip durýar, öz döwründen duran zat bir näme de bolsa diýdiňe çöküp eliňe şoňa ýapyşyp secdelenmidir ýa-da bir şoňa zatlar bolmaklygy mümkin. Inte gowak bardyr, anyk dolu tarih maglumat tapylmadyk. Ýa-da ne şonuň ýaşaýyş maksat bilen gurulanlygy, otagylaryň her biriniň öz döwründe gapylar bolup durýar. Şu gapyň söýleriniň ýerinde oý bolup duran ýeri. Munyň näil gapysynyň bolullygy belli däl, ýa-ni gaýtşymel bu gowaň içinden şu özüne değişdiler bizim döwrümizde gelip ýetmendir. Haçanda şolaryň gapylary ýapylyp ýaşalanda, şolaryň hiç gaýsynyň aňyrsynda penjere ýok bolullygy sebäpli şoň içiniň howasy alşar ýaly. Bizim penjerede goýan howasy gödelenmez ýaly gödelir, şolar ýaly gapyň ýeňsizinden çykkan gapdarynda goýulypdyr. Ine şonuň şu ýerinde de bir näme de bolsa bir zatyň bir köp süýkünün izi bar, birinde de hemmesinde bar ödemşi. Bu bolsa ine ýaşaýan açyl oba ýerlerinde bir häzirkiler, gulplar, zamoklar bolmanlygy sebäpli bir hojulukda adam ýok, o iki sancak halkadan bir ýüp geçirilip daňylyk edilir ýa-da kerpiç çagaş, taş çagaş, töýlük edilir bir şemal açyp ýatyp durmasyn gapyň diýip. Hojulukda adam ýok wagty şu gapyny hem şeýle bir ýüp geçirip daňylyp, şol daňylan ýüpüň süýkünen, köp süýkünen iýiz bolmaklygy mümkin şunuň. Ine berde ikinci gatlar var, bularda ullukan bir otagdan var. İkinci gatı jemişin içinde 33 stansi birinci gatda, 13 stansi boldu ikinci gatda yerleşýär. Jemim 45 tan otagy var şunun. Otaglaryň içinde ine şu otag hemmesinden tapawutly beýik bezegli gurupdyr. Bärden seredende de şoň gapy beýleklerden tapawutly gapylar zatlaryny nagaşly. Şoň içiniň bezegi beýleklerden üç köşürek hem beýik. Ine şu otagda şu töwerekde ýaşan halkyň şol öz döwründäki bir ýol başy adamsynyň ýaşany otag bolandyr diýip saklaýarlar şonu. Haýsy döwürde haýsy halkyň ýaşanlygy belli bolmalygy sebäpli o döwrüň ýol başysynyň näil atlandyrylýanlygyny belli. Geçeýim şoňa. Geçelim. Ine muny gelip görmedik adamlar aýbyr gowak bolsa bir gündügi zordan dolap beren adamdan bir köçelep ýasan adam kady pikir edýär. Ýok, şuny gaty ilmli hem gaty guruply adamlar gurup ýaşan zatlar şu. Ine şunyň şu ýerinde görkezlen bezegleri bar näşe. Ine şu zatlar edibilen adamlar o zaman näde bu ilmli, bilimli bir adamlar däl diýjek. Ýa-da şu gowaň ýüzündäki şu dyrna saklan gadlanýan zatlary bar. Şu dyrna saklan gadlanýan zatlary şunu guran adamlar şunu ýüzün tekidlep bilmän edilen däl. Muny ýörüte, sesi, ýartylygy döwmek üçin goýulan oýuk güwerçik naqşlar bolup kalmasy diýär şu. Ýa-da ýokarysyndan geçen çylygy bar, orta arasyndan, hemmesinde bardyr şu orta arasyndan geçen çylyk. Şu boşluklar içine 4-5 santimetr boşluk, şu boşluk şoň diwarlarynda da var, ýerlerinde de bar. Muny bolsa şunu guran ýaşan adamlar şu ýeriň topragynyň düzüminde urupdyr diýär. Şu ýeriň topragynyň düzüminde demir ken diýär. Demir bolsa kızganda süýüp sokda da ýygyrylýar da, şu süýnünde ýygyrylanda bir ýer opurulmadyk üçin, ýene bir ýer jaýrylmadyk üçin ýürüýte gurulşyk boşluklar goýulypdyr şoňa.
Şu hem näme bolsa şunu ilmli bilimli adamlaryň gurully zatlaryla baňladyar. Ýa-da diwaryň ýüzünde şurada ýazık köwejikler bar. Şu köwejikler şoň için ýagtyrtmak üçin şem goýup şem ýakylan ýerler bulandyrlar diýip çaklar. Buň içinde parlap durup ulakan otlar ýakylman, kiçijik şemler ýakandyrlar. Özüm şoň içinde garaltma diýen zatlar ýakypdyrlar. Bu garalar soňky döwürde edilen. Sebäbi munyň eýesiz wagty bilinmedik, görülmedik, barylmadyk ýerleri bular ýaly gara däl, ýeriň topragyny özrengi. Onu häzir beýle baramyzda görkezem. Ene bir ýerde de ýene bir otog bar. Ene Bir ammar. Hawa bu ammar hökümde gazadan çukur. Ene şu ýerdäki otog, ene şu otogam näme de bolsa aýratyllar, edilen. Ene şu gowaga ýasywan etsemiz, ene şu ýüzleri oýup görçek nagaş edilen-de. Ene şu öz döwründe şunun yerlerin şulara ýaly tekir edilmendir. Öz döwründe yerlerin şunun biýindigan edilepdir. Ene şu otogda o ýerlere köp adam girip aýak astyna giden-de. Ene şu öz döwründen galan sırçylary bar şunuň ene. Bizim şol ýerimizde renk çalışmamız ýaly arasatçylyk üçin, päkideçilik üçin edilen sırçylanan ýerler bar şunuň. Öde şunuň ene şu ýüzündäki dyrnaçaklap galan ýaly ýyzady ýasywan eden bolsaňyz bir otogny beýle bir otogla meňdeşde, hatda şunuň käberi bir diwaryny beýle bir diwar bilen meňdeşde. Ene şu ýerler şunuň bir baglygyny çapraz ýaly edilen bolsa, bulary ýa başga çarak edilen. Häzir kwatda berklikler gowşuşylygy sebäpli gazy bu işler geçirilmedik. Muňa tek girmäne ruhsat berilen ok. Munyň käýarym berkliklerini barlamak üçin bir gatyna özüm girip görýän. Ana şol aşagdaky garanky bolup duran ýerde, duran ýerimiziň aşagynda ýene-de ýokurkylar ýaly bir näçe ulluq kiçilik otoglar bar. Aşağı otoglar gömülipdir ýarsyna çelli. Soň aşağı otoglardan aşağı ýene-de edir şuňa seretip durşuňa ondan aşağı girip gidýär. Ondan aşağı gidýäniň hem 4-5 sancak basgança görünüp tuğalan ýa tutuşlugyna gömülen. Ene şundan aşağıda ýene-de 5-6 gaty bardyr. Şpeski ekrançylyk ýerleri çel gat-gat bolup barýandyr diýerler şuny. Ondan aşağıda da şunda ýaşan adamlar daşada hopleýärdi bolan mahalynda şundan daşyna çykman, şundan pesligine murgap derýanyň suwunyň derejesine çelip baryp içmek üçin agyz suw alyp gelen ýollary bolandyrlar diýip çaklaýarlar. Ene şunun aşağı gatlar ýokurkylar ýaly gara däl ýa-da ýoňkylar ýa ýokurdakylar ýaly ýazgylar, sylgylar ýok. Sebäbi eýesiz wagty şunun barlygy bilinmendir. Şu ýerler ýykylyp ýumurlyp, şuň üstü gümüne gömük dur eken. Şuň öz döwründe agzynyň näil bolanlygyny bildirdi. Agzy şunun 14-15 metr ýeri şuň ýykylyp ýumurlypdyr. 1991-nji ýyldan soň gora galyp şu zatlar gurulanda nesibesini üstünden fundament düşüp bunu guruluşykçylar tapypdyr. Alimler girip görüp munyň berklikleri gowşuşyny muny gorjamak bulanok diýip şu ýagdaýda goýupdyrlar şuny. Tawtawalar etrafynda 20 owrak şular ýaly gowoklar anyklanan. Gadim meri gorohanasy tarapyndan gorulyp saklanýar. Şu gowok şolaryň içinde iň kämileti gurulan bolanlygy sebäpli şu gowok etraf merkezi ýaly bolup şunda ýol başy adamlaryň ýaşan otog bolandyr diýip gowok bolandyr diýip çaklaýarlar şuny. Ene edilşi girip barýan otogymyzda bolsa. Ene şu gowogyň şu ýokurky giňişinde şu töwerekde ýaşan halkyň ýol başy adam tuturup. Ene bularym hersinde beýle gowoklardan gelen tire taýpaň bolmaşylar ýa-da wekilleri oturup çylşyrymly meseleler çözülen, ýygnap geçirilen jaýlar ulandyrlar diýip çaklaýarlar şuny. Bularym hersiniň öz döwründe oturulýan kursileri ýa şoňa meňiz zatlaryň bolanmaklygy mümkin. Muň içinde ýa gaýçymaly özüne degişli zat biziň döwrümizde gelip ýetmendir. Ene şu bolsa gowagyň häzirki wagtdaky barıp utoryan ýeri şu. Ene gowam ahirine selene şol başdaky gir gaýdan ýerimizden ene şu diwara çeldi jem 33 metr şunyň uzunlygy. Ene bu gorjalaryň goýulan ýerlerim häzirki wagtda obalarymyzyň, şäherlerimizin ýyl-ýyldykça giňeşi ýaly şuň içiniň ýaşajasynyň köpeldigi üçin şeýlelerine gazylan uğurlar bolmaly. Şu ýerlerine ýetilen soň näme de bolsa bir sebäpler bilen goýulandyr. Ene şu ýerdäki bir otog agyz başlanyp goýulypdyr da. Soň dowam etmek üçin. Dowam etmek üçin. Mümkin ýeriniň topragy ütgäp goýulanmalykligi mümkin. Ya da muňa gerekli bolman daşarlarda da ýaşamana, özlerini gorumana, saklamana mümkinçilikleri bolup goýulan bolmakly. Türkmenistan'ın çäginde şuň ýaly gowoklaryň näçesi hata barlygyny? Tawtawadyr etrafyndaky 24 ýerde şular ýaly gowoklar bar. Ha, şuň ýaly. Hawa Tawtawadyr etrafynda men özüm gadim meri gorohananyň Tawtawadyr etrafyndaky ýadygärliklerini gözegçisi. Endi şular ýaly gowoklaryň 24 ýerde hasaby alnany bar. Olaňam şol
gowak diýilende şu ýek gowak da. O. Ene şu baýryň ýüzünde edil şuňa meňdeş şular ýaly gowaklardan ýene de 10-12 sansy bar. Diňe şu baýryň ýüzünde. Şu baýryň. Şol ýanky 20-den gowrak ýerde de hasabanyň ýadygärliklen käbirinde 5 gowak bar, käbirinde 4 gowak bar. Käbirinde bir näçe giden gowaklar bar, toplumlar bar. Diňe şu baýryň ýüzünde 10-12 san gowak bar. Wagtyň geçmegi bilen şu gowaklarň köpüsi ýykylyp ýumrulypdyr. Köpüsiniň agzy goýmukdy içine ýel belli däl. Şuň bolsa ýek közi etrabyň köp ýerine şeýle tamdyryň agzy garalyp görnüp durupdyr da. Şuň ýek közi galyrlyk üçin şu ýek gowak ýek edeş gaçmynyň yerli halkynda kalady. Muňa tek döwründäki tarihi ady intek belli adam belli dämen tek. Bizim düşünmede göre Ýewropaly alymlar hem döwrüne şu gowak hakynda gydyklap durýar ýani. Dünýäniň durly döwletlerinden, durly döwürlerde 20-den gowrak alim gelip şunu öwrenipdir. Ýewropaly alymlar. Ýürüte gazetlerde, jurnallarda, kitap, tarih kitaplarına ýadygarlapdyrlar. Gaty 1885-nji ýyldan bäri, 1885-nji ýyldan bäri şunu gelip öwrenen alimlaryň atlary şu gelip görürler, ukaradaky ýazgylar bar. Ýöne şolaryň hiç gaýdam şuň içi barada bir şulat bolup şu plan döwürde edilipdir diýip olar hiç ýyl anyk maglumat berilmendi. Ya Muhammed abi ömrüňizde okudun, jana sağ bolsun, öýejoňyz abadan bolsun. Sağ ol. Ene tuğlama ýeki gowuk tarih arkeologik gowagyny aýlanýan tiýahatçylarken watandaşlar gyzyklanýarlar. Ya Muhammed abi size mişiňizden goýmaly. Bol ya. Beren gyzykly gurrunlygyň üçin köp sağ bolun. Sağ ol. Öýejoňyz abadan bolsun. Sağ ol. Jana sağ bolsun doganlar.